Segseninji rete Ders-i Fykh Muýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Ikilenji dersimiz namazy witriň hakynda. Dersimiz ştak bardy ki, bir adam Allahümme inne nestainuke bilen Allahümme iyyake na'buduny ýatdan çykarsa, bagyşlaň ýatdan çykarsa da bilmese, Nämäni okymaly diýdik? Rabbena atina fid dunýa hasene we fil ahireti hasene we qina azabennar. Şuny okymaly, bilmeýän adam. Öwrenmeklige alada bolmaly, ýöne ta öwrenýänçä şuny okymaly. Ýa o bolmasa azajyk üsräp, şol üçlenji rekatda Allahu ekber diýip duranda, ýagny kunutdan çürim, şony üsräp Allahumma magfirli diýmeli. Ýa oňa-da dil dolanmasa, ýa Rabbi diýmeli. Haýsyny aýtsaň aýdanmaly. Ýaşlyrak zenanlar bolýar bilýäň. Allahym ýeke nabuda zady bilenakla. Gijeňräk namaz öwrenipdir, dile öwrülenak. Şol adamda ta dile öwrüp-de bara hem öwrenýänçe ýa aslynda öwrenip bilmejek bolsa, şu üç halaty ulamalar ştada şu suratynda Kurandan, sünnetden şuňa fetwa beripdirler. Indi gürrüňiň yzy şuň üstüne ki, eger bir adam, eger namazgozar handan gurunda faramuş kert. Indi üç rekatda Alham surany okaýamyzda Allahu ekber diýýärkanem Allahümme inne nestainuke Allahümme iyyake na'budu okaýmalyda. Bu näme etdi? Ýadyndan çykyp ruku gitdi diýe. Otam şo tada we anda derhal ruku be ýada bor. Rukuda ýadyna düşüpdi ony. Näme etsin? Şo tada hem şony okaýmalymy? Ýok, şonda da okaýmaly däl diýjek bolýar. Belki näme etmeli? Rukuň etmeli. Öýlenki Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd edip gitmeli. Iki däne seždäňi etmeli, oturmaly, ettehiýatyňy okymaly. Çünki ýaňky duaýy kunuty ýatdan çykardyň, okymaklygyny jaýyndan bir tarapyňa sežde etmeli, ýamaşa iki tarap bagyşla, bir tarapyňa salam bermeli, iki tarapyňa sežde et, ýene iki tarap sežde etmeli we ýamaşlana ettehiýaty Allahumma salli ala ta ahyryny okyp-da salam bermeli. Düşündik dämi? Ýani bir wagtda sen ýadyňdan çykarypdy bara hem sen şu Allahu Ekber diýmän ýöne etek eňildiňmi, indi bu tadyň jaýyndan tüýşdi-de, o-da galypdyr mulla näme deýin diýip, o ýadyňdan çykypdyr. Ol ahyrda sejde-sehwe dakanam jobran etmeli. We jehete handene gunut bi suýi gyýam niz ber negerdet. Rukuda ýadyna düşdi, Wiý, men Allahym ýeke nabudany okymadym, Allahym nesehini okymadym diýip, ýamaşadan göwün galjak bolup durmaly. Hop, Galypdyr jaýyndan, goý gitsin ta ahyryna çenli. Belki ba'de selam secde-i sehw enjam eder. Umuman türkmençilikde soralýar-da bilýäň, secde sehw etjek bolanda näçe tarap, näçe tarapyňa ýa salam bermeli? Bir tarapyňa salam bermelimi, iki tarapyňa salam bermeli? Kitapda ikisi-de geligli. Ýöne gawusy Fetwa berlen kowulçy ki bir tarapa salam bermeli. Fakat sag tarapyňa salam bermeli, iki tarap secde etmeli. O bir adam sol tarapyna salam berip ýöne iki tarap secde etmeli, oň namazy ýene-de dogry bolýar. Ýöne dogrusy, esl dogrusy ýaňky ýöne. Şu suratynda belki ba'de salam secde sehw enjam dähet, näme diýip? Çünki o bir däne wajyby terk edipdir da. Wajyp diýilýän zat namazda 14 däne da bolýar. Ondan şo wajybatyň haýsy birini Ýalňyşyp terk etseň, ahyrda sejde bolan malak näme bolýar? Jobran bolýar. Şo malakyň kemi bitip gitýär şo bilen. Emma eger bir adam wajyby bilip durup terk etse, oň namazy namaz bolmaýar ýani. We hemçin eger kunuta ba'd az bala burdan serhiş az ruku beýada bort kunut ne halat. E namany Allahu ekber ruku gitdi. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diýip ýamaşan ştada ýene Kunut okajak bolup durmasyn ýa-da şu ýaňky aýtýan öňki sürgüni namazy öwüsirmeli, ol ahyrda sejde sahw etmeli. Eger ynsan ýene bir sorag hak edipdir bilýärmi? Eger bir adam duaýy kunuty rukudan galandan soň okysa diýýär bilýärmi? Semiallahu limen hamide diýdi, Rabbena lekel hamd. O tada okymadym, şu tada okyjak diýip okysa, ruku raut näkölet. Ýamaşsadan ýene rukuwa gitmesin diýipdir. Şonuň özi awal tertip nämedi? Üçünji rekatda duramyzda Alham surany okaýas. Allahu ekber diýýärkanem Allahumma inna nestainuke. Allahumma iyyake na'budu okyp-da ruku gitýäs-da, şeýle dälmi? Eger bir adam ruku giden soňra göwün galan ýadyna düşüp-de, aý ştada okaýaýyn diýip-de okysa, ýamaşjadan ruku etmesin diýýär. Düşýärmi? Ýamaşjadan ruku etmeli, belki näme etmeli? Seždä garşy gitmeli, emma näme ahyrda ýene sejde etmeli bolýar ýöne. Şo näme diýip, bir wajyby jaýyndan üýtgetdi-da. Eger şo zady bar ahym ämden etse, ýagny, Aý, bolarmyka, bolmarmyka diýip, aý, ştada okaýsaň bolýar-da diýip etse, ol aýry bir gürrüň. Ýa bilip durup etse, onda oň namazynda helal waryt bolýar-da. O suratynda dogry däl. Ýöne ştada şu surata okaýsaň bolýandyr diýip, ýalňyşyp, Aý, o tada okaýmadym, hi, bu tada okaýsaň-da bolsa bolan bol diýip okaýsa, ahyrda näme bolýar? Sehw etme bolýar. Eger kunut ra bad ha, muny bu gürrüň geçdi. Eger imam qabl az feragat muqtadi az khandan kunut bi ruku raft. Muqtadi az we peyrewi nekunet. Indi bu tada näme bolýar? Sen üç rekat witr wajypda, ýaňky tar Araza aýda gürrüň tapylýar. Araza aýda gürrüň tapylýar. Nagadar ymamynyň dili ýüwrügräk. O hemişe suratynda sen Allahu Ekber diýip ymama bileje hereket edýärdiň. Indi öten soň derse geçdi-de. Her kim özi okymaly-da. Ymam-da duaýy kunut okymaly, muktady duaýy kunut okymaly. Emma näme form bolýar? Ymam dili ýüwrügräk, çalma okaýarkan rukuwa gitse, şu tada ymam eger şo rukudan galmazdan öwünçä Sen sen ýaňky duaýy kununy tökedip biljek bolsaň okymaly. Ýok, ruku fort boljak bolsaň, terk edäham näme bolýar? Rukuwa gitme bolýar ymam. Şony aýtjak bolýar we-de, eger ymam gabl feragati muktadi az handany kunut bir ruku raft. Ymam rukuwa gitdi-de. Hin muktadi de okyp tökeden zady ýok duaýy kunutyny. Muktadi az we peýrewi nekunet diýipdir. Belki kunuda tekmil nemude, sepes baby der ruku muşareket namaýar. Ýani sen bärki wagtlarda bolan nima sen ymam nämesi etmelinden-de, Emma şo tada çünki duaýy kunut okamaklyk wajyp, şo tada ymam rukuwa gidende, sen şony tökedip, ondan soň rukuwa gitmeli diýýär. Emma ýene bir gürrüň aýtdyr, ýaňky aýdan gürrüňim. Emma eger ez fowçadan ruku be hemra ymam bim daşt. Ýok, ymama rukuwa gitdi, bular ine Alla nähili galar. Sen ine Alla ýekelemini sen ortana gelipdirsiň. Ruku bilen gitjek-dä. Onda şo tordan ony terk edakanam näme bolýar? Rukuwa gitme bolýar. Duaýy kunudy terk edip, rukuwa gitme bolýar. Şony aýtýar. Emma eger az fowçadan ruku we hemrahy imam bim daş ýagny ters daş, az imam eş peýrewi nemude we kunut la terk kunet. Düşündirip bildim dämi? Eger imam malahym şo rukuda duka, sen duaýy kunudy okyp-da balahym imamyň rukuny ýetişmejek bolsaň, duaýy kunudy terk edip-de imam bilen bileje Şo suratynda hak etmeklik gerek, ýagny rukudan kelini başyny galdyrmaka, ymama ruku bilen, ýagny rukuda goşulyşmaklyk gerek ýagny. Eger ymam kunuda terk et. Indi bir wagt bolýar, ymam näme etdi? Duaý kunudy okymady, muktedi duaý kunuda behanet diýipdir. Ymam ýadyndan çykardy, Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diýýär, manahim Hak bagyşla. Rukuwa gidä, birden rukuwa gitdi-de, şeý dälmi? Onsoň şu sada näme bolýar? Ymam men duaý kunudy okymady-da. Ştada muktady durup okymaly bolýar diýip aýtjak bolýar. Bu-da ýaňky ýene yzyna gürrüň tapylýar-da. Eger rukuwy ellemejek bolsaň, ki ruku otady elden gitýär-de, sen çäräň ýok, ýagny ymamyň yzyna düşüp gitmeli bolýaň. Bir surty elmi beýan etdir ki, emeli etmek gyrrak. Şaýat hamana bir ymam tapylsyn, ki rukuda on bäş tarap Subhan Rabbil Azim diýen bolsun. Bilýäňmi? O Molana Abdülhamidiňki ýalak dagy. Ola on, on bir tarap, on üç tarap, on bäş tarapdan aýtsaň bolýar şonuň yzlarynda. Eger şu bir ymam tapylsa ki, Rukuwa birden-de gider duaýy kunudy ýatdan çykaryp, ony şo duran ýerinde okyp, ondan soňra ymama rukuwa goşulyşma bolýar. Eger ymam kunutda terk kert, muktedi kunutda behanet. Der sureti ki beraý be imkan daş ta ba ymam der ruku näme? Muşareket namaýet. Ymamyň rukuny ýetişjek bolsa, ýaňky ýaly bir ymam tapylda. Emma ýok, umuman beýle däl-de, şeýle dälmi? Onda şol ýadyndan çykarypdyr. Rukuwa gitse, bize şo bilen bileje rukuwa gitme bolýar. Ve eger ez fowçeden ruku be hemra ymam bimdaş, Az ymam öz peýrewini mide we gunuda terk namaýar. Otada terk etme bolýar, ahyrda näme eder? Ymam da otada baryp, soram sözü säw eder. Tonak bir gürrüň bar, Kunut da der gaýry namazy wetr nahanet, meger der nawazil diýipdir. Kunuty nazile diýip bar, ahim bir kunut bar. Muny ähli sünnetde Hanefi mezhepde kynçylyklarda okuyulýar. Hamana musulmanlykdan duşman töňkelýär, zat edilýär. Ertir namazdan soňram Eger Şafynyň yzynda namaz okaýan bolsaňyz, ikilenji rekatdan soňram şonda Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diýip, ellerini galdyryp şu saat doga etýändirler. Hanefi mezhepde olar hemişe ertir namazy şony okaýarlar. Hanefi mezhebi fukahalary, mujtehitleri şuňa fetwa bergili ki şu duaýy kunuty ertir namazy kunuty nazile diýilýär, fakat kynçylyklarda okaýylýar. Narahatylerde okaýylýar. Bir gaty-gaty kynçylyk getirýär, Şonda okaýylýar. O-da näme bolup okaýylýar? Şonda barahym ymam okaýar-da. Yzyndakiler näme? Ola, olar fakt barahym şunda näme bolýar? Durmaly bolýar ýagny. Kandana kunuty namazyny bere ymam mesnun es. Ymam okymaly. Ba'dez balanymyndan sere ruku ne bere munfered. Yzyndakiler okymaly diýen gürrüň ýok. Fakat da sadece yzyndakiler durýar şo suratynda. Ondan soňra kunuty nazile näme borum? Ony inşallah erte agşama goýaýyn. Allah taala nesip etse, elbetde erte agşamky Jelese ýok kim. Erte inşallah Allah Taala nesip etse üç günlügimiz başlaýar. Ta Allah Taala nesip etse juma soba çelim şu tada bolarys. İnşallah geljek hefteden beýläk dersiň yzyny inşallah alyp gideris. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.